Täze ýyl bayramynyň ruhuny besenen çäreler paýtagtymyzda welaýetlerde giň girme eýe bolýar. Arkada ferdarly bagtyýar ýaşlar ýeli ol üstünliklere beslenýär. Çäreler ýokary ruh bilentligi özüni jemleýär. Döwrüň talaplaryna laýyk gelýän öňün özgörtmeleriň durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda senagat pudugynyň, owa senagat toplumynyň, ulaw we aragatnaşyk ulgamlarynyň hususy telekeçiliň kuwwatyny mundan meýlekde artdyrmak üçin ygtybarly esas töredildi. Bul bolsa Türkmenistanlaryň ýaşaýyş durmuş derejesine has ýokarlandyrmagy gönükdirlendir. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň siýasatynyň baş maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşa geçirýän parahatçylyk, söýjülük, açyklyk we hoşniýetlik goňşuçylyk görelgelerini esaslanýan daşary syýasy strategiýasy, özara bähbetli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy hemde netijeli medeni insanperwer gatnaşyklar giňeltmäge de ýardam edýär. Ýurdumyz saýlap alan esasyny öňün betaraplyk ýörelgesi düzýän ugruny gyşarnyksyz eýermek bilen dünýäniň gyzyklanyp bildirýän ähli döwletleri hemem ýeri halkara guramalary bilen gatnaşyklary ýygydarly berkidýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň öňün tejribesi hemde ýokary durmuş ykdysady görkezjileri dünýä bileleşiginiň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Şol görkezjiler bolsa Türkmenistanyň öňün siýasatynyň ajaýyp migwesidir. Durnukly ösüş maksatlarynyň milli derejede uýgunlaşdyrylan ilkinji ýurtlaryň biri bolan Türkmenistan 2030-njy ýyla çenli gün tertibini durmuşa geçirmäge işçen gatnaşýar. Döwletimiz bu işi ýygydarly esasy alyp barmak bilen özgörtmeler maksatnamalaryny hemde ösüşiň geljeki meýilnamalaryny işläp düzmekde we durmuşa geçirmekde. Durnukly ösüş maksatlarynyň büniýatlaryny ugurlaryny hemem görkezjilerini peýdalanýar. Türkmen halky beterap Türkmenistanyň parahatçylyk döreji kuwwatynyň barha artýanyna töýsürekden boýsanýar. Çärelerdäki şatlyk, begenç, gulleýän watanymyza hormatly prezidentimize bolan söýgüniň alamatydyr. Dawraly çykyşlar täze ýyl bayramçylygynyň öz boşly bedegine gurulýar. Hormatly prezidentimiziň beýik işleri, watanymyzyň gulläp ösmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagyna gönükdirilen düýpli özgörtmeleri täze ýyl bayramyna bagyşlanan dawralaryň içinden şarga çölt geçýär. Ýokary ruh bilentligi beslenýän çäreler raýatlarymyzyň bagtyýarlygynyň aýdyň nyşanlary. Täze ýyl bayramynyň ruh bilentligi beslenýän dawralary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyza ýetilen belen sepetleriň öz boşly beýanyna gurulýar.